Salam dostlar, estradamyň ýyldyry ýaşlyň söýgüsini gazanan Adat Kuwat Dönmezowyň klibiniň sahna arkasy. Ähzemleje, tawsiýe edilen. Kuwat hoş gördük. Geçýär dost birazç armady. Özüňem birazçyk ýadyrak görnýän. Kuwat gysgajak bir sorak bereli, senem jogap alali. Sunuwada näçinji ýyla geldik? Sunuwada ýady geldi. Aslynda alanda biziň maşgalamyzda sunuwat aňardan bar. Agam Adat ba Adat dönüň Merdan Dönmezow ba. Ýöne men özüm aslynda 2012-nji ýylda agam Adat bilen bir aýdyşyk duet aýtdyk. Ýöne ondan merde diňe öz höwesim boýunça gowwaran aýdym Adat bilen bir aýdyp gelýän ýöne 2017-nji ýylda Ulu depkinne toy dawaralara çykmak üçin näme diýilýär berk ýapyşyp hasam o ýekelikde de köp saatlar işläp başladı. Yalan sen yüreğimi dilin halamaglap görüp öwe bilin we were party söýdüm şunum bile yalan eken. Ýene bir sorak seňe Halipaň Adat Dönmezowyň sorak bolsa, näme üçin Şahzat Batyrowy saýladyň? näme üçin Şahzat Batyrowy? Şahzat jan saýlamyň sebäbi ine şu her öz aýdym bolsun, duet aýdym bolsun Adat bilen maslahatlaşýanmy? Ene hasam soňky aýdymlarda ýa Şahzat bilen menden işlän klimam görünsin. Şoň edýän işine men işleýän wagtlarym. Öz göwnüme laýyk bolýar. Şunu şey daýmelli de diýilýän wagt ýok da öz göwnüňde klady. Görýäňmi, hä, mına oňupdyr diýe. Göden getirýän ady Canmyr bilýär. Canmyr bilýär. Döwre wagt işine Sağ ol Kuwat, beren galakly görünýän üçin elmadama durmuşda da sunuwda alamy istimlik arzu edýän toýdy başarıly bolsun. Sağ ol. Degmez baylık dilen zat Süyen taşlamaz yarının saat Bu dünyada bilgin hiç açan Süyü kula satılmadan saat Dostlar, indiki sahna arkasyna görüşýänçä, hoş sag bolun. Duşuştuk yağış yanına Ayrılıp valtı